Salam hormatly iyileşlerim. Bugün men siziň öňüzde öýeşigimde çykýan gat görmäň menden yaramadym arada dümegledim. Erbet sizi göresim geldi. Siz bilen didarlaşasym geldi. Ýaňyrak nime daşdym, efiram açdym, ýene çykmaly boldum. Dinleň, derrew çykmaly boldum efirden. Mähribanlar, men ýene bir tema gaýtyp gelmeli bolýan. Sebäbi şo tema könülşenok gaýnlardan ýanyp gaýnlar hakynda kän zatlar aýdyp berýän gelinler azalanok. Bir gelin bilen gurrundaş boldum, gynanyp şo geliniň durmuşyna. Başga-da mundan öňem kän gelinler ýazylar ýöne men ýadadym şu gaýnly temadan. Ýadadym gaýnly gelin temany gozgap özüm ýadadym ýöne siz ýadaňyz. Şu tema könülşmeýän tema, klassika salaýyn, bu tema hiç içem könülşenok kendidim. Indi ertidäle bir gün ýene-de erwet gaýyn bolup kino başlaýan. Men ýene erwet gaýyn bolýan. Biriniň durmuşy, detal şo geliniň durmuşyny goýjak şo kinoma. Gynanyp şu döwürde de şep çydaýan mert gelin bar eken idim. Gitjek ýeri ýok, görgüliň çykalgasy ýok. Bir zulüm edýänem eline düşüpdir. Ýene de bir şoň alak geliniň durmuşy, ýene de bir erwet gaýyn hakynda kino çykarýan mähribanlar. Sizden gollawa garaşýan, aky erwet kino düşmän, näme diýip ýazmaň. Men düşmesem kim düşdün? Özüm erwet bolup barama, kino erwet düşlemem. Şoň üçin men gollan mähribanlar, sizden gollawa garaşýan gyz geliniň ahnalasyny men üýşürip çykyr kinoma jemleýän mähribanlar. Emmeň ötdüýän. Bizim toy edermize indi näçe ýyllar. Men saňa ne ogul, ne gyz ogrup berdim. Özüm sen öňde günäni hasaplaýan. Hana ağlamaň goýsana. Menin umydymy ýitirdim. Allah berse oğlum bolar, gyzam bolar. Goýsesine. Daýy bir kilo kartoşka göre. Men ýanyma müşteri geldi. Sana dernäm. Bolýarmy? Bolýar. Goýsesine. Kartoşka? Bir kilo mi? Hawa. Adyň näme? Ayhan. Ayhan. Başka ýere sadyň barmy Ayhan? Ayhan wally. Al edidim. Näme istesen al. Gerek bolsa ýene de alarsyň. Al. Ya. Terede var, beýler ölçäp beren. Bile de o daha yetersin şular ýar ogully bolmak. Yine efendi. Ýadadım sizden. Gaýdywam. Öňümden çykaýma. Dur. Yumurtgal sağa şey kuruluşlar. Senki näme? Bollun men başyma hoşlar sıkan kişi. Ondan a gitti ödýişiň et. Ona näme? Ünfermelidim bıraktara. Esaslar dilin aramda var. Al. Hiçerin ağırmat da mı? Tanıyan mı adam? Ol adam men kakam. Hakan? Ýanyna kawynyp ejemi, tanjygyny hemmemi berdim koldy. Men saňa ne ogul, ne gyz ogrup berdim. Allah berse oğlum bolar, gyzam bolar. Dünýäniň ähli dillerine bir meňdeş mylaýym ýanglanýan söz eje sözüdir. Ol Yaradanyň ýalkawy bilen bizi bähwetsiz, garşylyksız söýýän ýeketek insan. Iň agyr, iň hupbatly günlerimizde olar hemişe biziň bilen. Dert çektek, dertdeşimiz, şatlansak, yürekdeşimiz. Olar bize näme bähwetli gowy boljakdygyny özümizden gowulýarlar. Şeýle gerek. Hawa diýip bir agzdan makullaýanyňyzy duýýan. Ýöne näme üçin biziň sarpamyzy ähli zatdan belent tutýan gadyr belent ejelerimiziň göwnüne kändeýär. Olary gowurýanmyzy ýatdan çykarýar. Hani eliňizi ýüregiňiziň üstüne goýup şu sorama jogap beriň. Haçan iň soňky gezek mehribanlaryňyza jaňa kör bolýas aň ýerindeki.
tutuş dünýä oň eline ka wagt berene wagt ýok diýär. Rol oynap durmuş sahnada, akyl berýär akmada. Sünnet kılman ol Ahmede wagt berene wagt ýok diýär. Günäni örtmän, ýaşyrman, gurlaýasa meni başyrdan. Olmany jumga goşulmany wagt berene wagt ýok diýär. 3 gün sürfede döwrany, ýykan ýok bu pelek pelwany. Görüp dursagam oglany wagt berene wagt ýok diýär. 60, 70, var 80 hiç. Ka maňlaýa degse de daş. Hatta ölüm gelse de hiç wagt berene wagt ýok diýär. Ya dadım da işimden. Alo. Olmay gülüm. Hava şükür da. Yani keyfim yok. Boşak varsan aylana ayl birazcık. Böyle var. Ya doğdum malin geliver. Böyle. Bunlar. Bunlar. İyiyim gelin misin? Hova. Ay sen karıştırmayın idim. İşin radım var çarşayma. Layt bulaşına teret de berdi. Ay. Bunlar ne emrli? Yok pis adam bana yok. Yo, burada da bolup dur. Yaňam настроениň ýok, mine de настроениň ýok. Berdi bana burada çıkıyorum. Ay bar problema şoma, o näçe ýeret? Ey, 50 manat ba. Uf, verdi men sen işinden hem ya dedim. Sen ol dönerçülüğünden mat bir şey peýda ýok verdi. Men ýa durmuşa çykyp men bagtyp bolmam. İslamam. Üstü başyňa teret berdi özüň oňaryňa sen. Bizi nerden oňarça? Şunu aylanma, işlenem ýa-da wellim. Kella magry gaýratdy. Alo. Olmuşsun. Olmaya daylan. Ya, golmano. Hava. Ne istiyorsun ya? Yok vay. Ya dedim da ananayda. Hem mi baktın? Berdi bilen boldy. Berdi bilen ama aramasdım. Uf şonu atlatmaydı aklım. Men şoň işsizligimden hem mi radından pulsuzlygyňdan hem ya dedim ananay. Bol, şunu aynamak edermek kılmandı. Hava yerdi da yerim. Böyle çıkıyor haber ya. Böyle. Hacılıklara mübarek bolsun Allah sana. Amin. Başla. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlanların atı bile peygamberlerin yolu bilen, Ömer bilen, Osman bile, pek peyda asman bile, dinin piri İslam bile, çağırayın Allah'ım seni. Diri gayip İsa bile, oyun bakyan Musa bile, elin nekı hasa bile, çağırayın Allah'ım seni. Mekke'dir Medine bile, gerçek haney Kabe bile, günahı uyan tova bile, çağırayın Allah'ım seni. Ammar giden çöller bile, düyüpsüz olup köller bile, 360 pirler bile çağırayın Allah'ım seni. Günnet günün nuru bile, diyeceğim duru ayı bile, san yetmez yıldızlar bile çağırayın Allah'ım seni. Dağda Bibi Meyrem bilen, Fatma Hazar Sara bilen, Peygamberin kaydı bilen çağırayın Allah'ım seni. İsa Ruhullah bilen, Nuhun İbullah bilen, Muhammed Resulallah bilen çağırayın Allah'ım seni. Sur çalacak Azrail bilen, Edrail Mekail bilen, Hedreti Cebrail bilen çağırayın Allah'ım seni. Bağda Sayrak Bilbil bilen, Hasayn Hüseyin bilen, Hakkın